Bir adam 20 yaşa varyança ibadata girmendir. Bir zinana kız, gelin, erkek 20 yaşa gelipdir, 25 yaşa gelipdir, 30 yaşa gelipdir jawan wagtynda. Henüz ibadata girmendir. Ya günah edipdir, ya kan ya az. Kur'an eşdiye, azan eşdiye, yaşıcılık mübarek celesäge gelýär. Ve minnettir ki men yolumu doğrulacak, yolumu Hudaya gaşyn köklejek diye. Bunun adyna näme diýäler? Toba diýäler. Türkmen näme diýär? Adaşan yolunu tapsa ýaxşy diye. Ol yol ýitiripdi, Hudaýyň ýoluny därler. Altın menen ýazyp goýmaly. Türkmen näme diýär? Ata-babalarymyz adaşan yolunu tapsa ýaxşy diye. Yolunun daşarda gezipdi, Hudaýyň ýoluny däl. Yo, yolu girse ýaxşydyr diýipdir. Ya yine Türkmen aýtýar, şeriň ýersinden öwülseň haýyrdyr diye.